hayvan. Bar oyuncağın daşrakta oynayıp çıkanda koça taňyňa çepine derediler ya. Eliňe oyuncaň alyp oýnap berýän ýerde bar aňyrakda oýna. Tagyn çepini bilýän, öňüni bilýän. Eftiň bolsun. Oglum, akyllyca oturma gelýän. Selam, salamu aleyküm, hoş geldin. Wa aleykümselam. Olmaya da lan. Selam. Ol, ey şunýana bir köçäňde bir däller daktar ýygynan ho ýüregim ýar tasýan depelek geçip ýanym ho. Bir kelle saňa aýlanyp berşlaýdy. Neme? Hersinden 4 sana nepdim. Mundan 4 sanany. Sallık taýyna amca. Däller aýan o delegi için nem tas depelek geçip ýanym öňüme çolaşyp durum. Signal bastymam donk duram. Ýok edim oňanakdyr o. Ana şoňa diýänler uş kelle ýüregime ýardyň. Amcan, hekime diýänmi? Hekim mara dilekçem däl amcan. Bir de o sadamda şu jogap berýär, şu oğlun jogap berýär. Hekim janten dadyňa Tamam. Erti gelir. Ay şundan ne edip işlediğinler? ne amcan da kadın. Ha hekim öde avamdın oğlanı. Gece takadam yaraw sıdırap, ödem yaraw sıdırap. Üýüniň ekgenjini şol edýär. Adam adyan etçe bolan alekim. Amcan birazcık ünsi giden bolmagy mümkin yaraw sıdırap. Sadamda kömege diýip dura halal. Ha oğlum kahraman sen. Oğlum. Ne yapmadın? Ne yapmadın? Arka tasmasını kapladı. İnternet daha yetişti. Oğlum ben sana maşine düşme demedim mi? Akıllı ol demedim mi? Ha ineyim. İneyim. Ey Hudaý sen. Yalnız aýdmaýdy. Dilimden bela kaldım. Toba ettim Allah'a bağışla. Ne bundan yara? Kim çağırıyor? Yetim lan. Zeyran. Vallahi yaradı. Ya usta. Wa aleyküm. Hoş geldin. Şun gelişimin doğduğunu ne? Ben zaten anmadılar. İn kovdaklan bakın. Baş üstüne. İn kovdaklan. Baş üstüne, baş üstüne. Öyle min kamma torsun. Bana. Gelin. Bah, geçememe. Almadın mı yeni zannediyor. Almadın yeni zannediyor. Öyle zannediyor. Hani gülüm? Ağlasan alyan. Mesele yok. Ata, gowlugyna sözü ýok. Realne kaçsasyny menem bilýän. Ýöne bu biziň beýle köýümizde bar. Biz uşamyny allyk. Bu şeyde mi? Onu başkasını var öyle. Badi de ait da kelle var mende. Bence. Ina. İntihar zayn. Ata, ine şu biziň interýerimize gelişýär. Renkim adam. Şeyde mi? Hadi ken otur. Ağlasan alyan. Ine şunu haladım. Diyeceğim yeni zannettim. Böyle al ilk sen ece yeşim şöyle lan öyle yeşim şöyle sen. O öyle. Ol bu var. Ha?
Uy esasma kakras täze me bilýän diwanlardan törtse. Könämi berersen eçe. Sana tut yer var o sorduğunda olur buraya aydan. Oğlum mutlaka yazan diye anladım diyor. 4 derece canım. Görmem mi? Doğru neyse, doğru. Şimdi kaç sene da doğru. Şunu sağlıklı hadi. Havum şunu alalım. Eyvallah. Yine dille de var. Hala mı böyle olur? Şimdi bunlar kağıdama diyor. Çok güzel. İyi son model var kadar da ben son köylen tabarım. Yuvarlaydım bu. Bizim magazinlarda. Sen bırakın, şahsen kağıdını. Üstüne orahandı çıkartmıyor. Aa bu ne mi? Bakın son model mi? İnsan. Geçenlerde yoktu demay bu. Hemen kağıdını. Dur hadi. Ata, bunu kaç haladım da. Ağladın mı? Hava. Şer konutu bir nale. Şundan Amca, alın şu tak kol çekin. Nesimesin ha? Koydanım. Nesip olsa bir sizde kalmalı. Hem pulunuz tölensiniz. Nesip olsa dastavka bararam. Aka bir kapı olakamıyor ama. Bu iki zat soralım. Katı verecek oluyor. Sana da adamladı ha. Yok kakam. Nesip bolsa ulanır, öýlenir, başgalar olur. Şonu öý goşlary. Ulan. Köne duk gençlik wagtlamyzy. Sele vermeli bolýanmy? Bu dünyada gorkudan hükma görürsen. Anza 4 tıkırlanıp aylara sıfır koyanlar. Berekelli acıyım. Halal kazancın ayıbı yoktur. Benim vaktimden şunu hissettim. Metin şunu al. Sağ ol amca. Doğru. Akılın başka gerek sağdım. Lan berdin. Amca maşin tıkırlanıp karat koyanlar. Kim sana maşini uduydu? Ne yapçaylayan maşini? Ya da daşlara. O bollu lan bak sana ötü soruyor. Ettim yankın pul vermen oňordum mu? Oňordunda olar ýarlara pul verenin gidip özümde bir zatlar alanmy gowy dämi? Bak, her hili adam var ya. Ay o, gengdirdin ya. Tuğla meşhur oğluncu halal iş ya. Yak tuyunu şul oğluncuğa veren. Yak 5 yıldak bir tuyun ne mi? O. Çekeyim sana, bir mi duraydı? O amca. Çekeyim sana, tuğla mı? Berekella, halal iş ya. Sağ ol am, tağırar kadın. Çekeyim sana ne? 5 yıldak bir tuğu. Öyün ot maşkalan olan yersin. Sağ ol am, tağırar kadın. Sen ya o adamla köpürak kola olsun. Peyda öğrenmede yaxşı bolyn. Ýöne bir zada gynanýar. Aman, sen şo sowda merkezde barda aradaky görün haritlamyzy gepleşik gaýt. Edil şol aýdyşmyzy ýaly bolsa, gerek muktarda gepleşik gaýt. Bolýa başlyk haritlaň biraz artyrak bolanyň ziýany ýokdur. Ýok, gaýtam, kim bolmasyn, artyrak al. Bolýa başlyk düşündim. Bolýa agam, gürleşdik. Men sen diýen bahandan alýan ýöne kim sorasa men diýen bahamdan aýt gaýrat etdi. Dostum, men sen diýen wahan bilen işim ýok. Menden alansoň, sen näçeden satsaň şondan sat. Ýöne men gapymdan gelene men gymmat satyp ýa gymmat aýdyp biljek gel. Agam, bal tutan barmagyny ýalar diýe. Başlyk diýip öz peýdaşygymy ýitirmelär. Dost, aljak bolsaň al alyp git. Bolmasa da meni öz nefsiň bilen şäher etme. Bolýa agam, häzir ýükleýäsem alawamy diýär. Alo dost. Sen dost ýalňyş adamynan ýa. Ol uradan işgäriň özüň sağından öňe düşýär dost. Başlyk, allym, ýöne biraz gymmadyrak allym, ýöne gowy adalym. Nesip bolsa gowy peýda görür. Peyda öğrenmede yaxşı bolyn. Ýöne bir zada gynanýar. Näme gynanýan başlyk? Şol sowdagär oglan men gullukdaşym. Men saňa bolan ynamyň bahasy meni Allah'n olup sehel görýän peýda keli. Ýok başlyk ol näme olar? Ziýan ýok. Käbir adamlar üçin men ynamdan puluň zerurlugyny öwreden üçin köp sag bol.
Sana berde yer yok. Gidip bilersin. Ýigdiň dosty az bolýar, tanış köp bolýar. Bu hakyky birine dost ýylmak üçin belki ýyllar gerek, belki köp finaglar gerek. Seni satmajakdygyna göz ýetirmek gerek. Ene adamyň gynanjyna gynanyp bilýär oturup, ýöne ýeňişine de begenip bilýän adam bolmaly. O begenen bolýar, köpüsi ýalandan bildirýär. Gözüň ýumpundan biljek adam o dost idi. O dost Amerikama ýetdirenap, Ağamcan, yengemi uraýaňam Edep berýän. Heleyleň mollahy şudur. Kalkan kaka. Ha bir akıl vereyim. Akylyň ataňa ber. O nertil maşinede ugura verýär toya. Ey atmak, çaçaw düdü. Sen ağın hep bizi oğlunu örýär diýip, men şundan şoňa tagty badary toya giderin. Ayyan gitjek diýmedim kalkan kaka. Diýdim, toya gitjek diýdim. Toya gitjek diýip ýeňeňden 1-2 milyon manat jantaya urup, giderin töwelelep şähere gaşy şäherden ämedýänim sen gowulýan. Emek ýyp çekerin. Hem toy ederin, hem diýip salam.